Adatça adamlar brend satyn alýanlar öýdýärler. Ýöne hakykatda brendler sizi satyn alýar. Biz täze iPhone, gymmat egneşikleri ýa-da lüks sagady kredit bilen alanmazda elita goşulýan narsa öýdýär. Ýöne aslynda biz brendleriň mut we ýöreýän mahabatyny öwrülýär. Iňgeň zady nerede bilýäňizmi? Siz bu gymmat zatlary köçede size hiç hili ähmiýeti bolmadyk nätanş adamlar üçin satyn alýarsyz. Sizin hakyky dostlaryňyz, garnaşlaryňyz we tanşlaryňyz sizin hakyky maddi ýagdaýyňyzy doly bilet. Sizin durmuş şertleriňiz olar aýan. Siz olaryň öňüne bu zatlar bilen özüňizi baý görkezip bilmersiňiz. Olar hakykaty bilýärler. Diýmek, olaryň pikiri sizi gyzyklanyrmyýar? Onu näme üçin biz nätanşlaryň ünsüni çekmek üçin özümizi bir näçe ýyllyk berge we garyplyga batyrýar? Munuň adyna garyplaryň elita oýuny diýilýär. Ýöne bu ýerde bir zat dogry düşünmek gerek. Ýokary hilli haredy satyn almak ýa-da gowy giyinmek bu gadal zat. Mesele brendleriň özüne hemde. Ýöne siz adaty bir torba üçin $1000 dollar tölemäge taýyn bolsaňyz we şol harede ýetmek üçin aýlap gezekde dursaňyz, ine şu ýerde oýlanmaly. Täze ol torbanyň dersem, tekin maşynyň çekýän tekinim beýlek haritlerden tapawutlanmaýar. Bu ýerde üýtgeýän zat diňe önümiň ýüzündäki metal logosy, ýani brendiň adydyr. Eger siz haridi hil üçin däle nätanş adamlara status suwd etmek üçin alýan bolsaňyz, ine şonda siz brende däl, brend sizi satyn alýar. Aslynda bolsa hakyky dünýä elitasy we hakyky baý adamlar düýünden başgaça ýaşarlar we giyinýärler. $200 milyard dollardan gowrak paýlyk bolan Mark Zuckerberg her gün köçe çykanda ýönekeje hiç hili logotipsiz çal futbolka giýýär. Dünýäniň iň uly maýadary Warren Buffett 10 ýyllyklar boýy iň ýönekeje penjekler giýip gezýär. Olaryň egine siz hiç haçan ägert uly Gucci ýa Louis Vuitton ýazgylaryny görüp bilmersiňiz. Milyonlarça dollar bolan Keanu Reeves köp wagt adaty adamlar bilen metroda gezýär, iň ýöneke eşikleri giýýär. Ýa-da aktyor Adam Sandler, onuň $100 milyon bar. Ýöne ol köçede iň ýönekeje giň sport şortlaryna giýmegi gowy görýär. Hakyky baýlyk we güýç sesini gataldyp gaýarmaýar. Ol başardyýar. Sebäbi hakyky elit eýän bu basaşyklardan geçdi. Olar öz statusyny köçedäki adamlara suwd etmäge mätäç däl. Brendler we sarp ediş medeniýeti bolsa, garyplar we orta gatlag üçin gurulan bütügi çarkyçylyk dyzagydyr. Siz täze iPhone ýa-da brend eşik alanyňyzda meniň hem statusym bar diýip pikir edýäňiz. Ýöne korporasiýalar derrew täze kolleksiýa çykarýarlar we siziň öňkü alan zadyňyz bir gijede könelişýär. Bu çarkda näçe şart algasaňyz hem hiç haçan olary tutup bilmersiňiz. Olar diňe siziň berge batmaňyzy we ömürlük algamaňyzy üpçün edýär. Hakykatda sarp ediş medeniýeti bizi hakyky elita däl, brendleriň gul edýär. Siz $1000 dollara garz alyp, şol pullary ýene-de şol elitalaryň jüýsine goýýaňyz. Olar bolsa siziň geleceğinizi öňünden satyn alýarlar. Gelin bu ykdysady we psihologik dyzagynyň taryhyna içgin serdening. Elitalaryň bizi nädip bu çarha oturdanlygyny anyklaýar. Bu akylsyzlyk öz-özünden döremedi. Bu sarp ediş psihologiýasynyň we taryhy hileleriň netijesidir. Eýsem sarp ediş kultuny kim we nädip döretdi? Geçen asyryň başlaryna sarp ediş bazary uly krizis bilen ýüzbeýiz boldy.
ýagny haritgen satyn alyjy pes. Sebäbi şol döwürde ähli mahabatlar we girdejiler diňe erkeklere gönükdirilipdi. Aýallar bolsa sarp ediş ulgamyndan daşda galýadylar. Korporasiýalar ýagdaýy seretdi, biziň bazarymyzyň ýarty hyzmat etmän ol. Denanlara bir zat oýlap tapyp, olary hem harit satyn alyp başlarýaly etmeli. Şonda biziň girdejimiz 2,5 esse artar diýip düşünýärler. Muňa propagandanyň we jemgyýet bilen baglanşygyň atasy Edward Bernays baş tutanlyk etdi. Meseleni düzgün düşünmek üçin taryhy serederiň. Geçen asyryň başlaryna çenli denanlaryň jemgyýetde deň hak hukuklary ýokdy. Olar saýlawlarda ses berip bilmeýärdiler, maddi taýdan doly ýollaşlaryna baglydylar we jemgyýetçilik durmuşyndan daşda saklanýardylar. Käwagt bir toýa ýa köpçülige çykýardylar. Olam olaryň ýakynlarynyň ýa tanşlarynyň çakylygyna görünmek üçin. Wagtyň geçmegi bilen denanlar öz hak hukuklary saýlawda ses bermek we deňlik üçin çynlykka göreşe başladylar. Ýöne usullukda korporasiýalar we elite bu arasda göreşi görünmädine oňa haýsadyr bir adamçylyk bilen däl, etem gaty sarsarjy we şümürlük bilen çamalaşdylar. Olar adamlaryň arsa duýgularyny we azatlyk arzularyny diňe öz jüglerini doldurmak üçin mekir galkaya urdular. Mysal üçin 1929-njy ýylda Bernays New Yorkda uly aksiýa gurnady. Ol aýallaryň köçede çilim çekmegini goşadyrnakda erkinligiň şemali diýip atlanardy. Çilim çekmek erkekler bilen deň bolmagyň we azatlygyň şan hökmünde satyldy. Şeýlelikde elita dinanlaryň azatlyk arzuwyny hem ogurlap, ony zäherli çilime we taryhy haritlara sarp etdirdi. Ol döwürlerde zenanlar çilim çekmek gaty uýat hasaplanýardy. Aradan 30 ýaş ýyl geçip, çilim çekmegiň müňlerçe zenanlaryň ömrüni kesýän zäherdigi almy taýdan suwd edilenine Edward Bernays'yň özü hem ömrüniň soňuna bu eden işine ökünni. Ol öz Guran hileleriniň müňlerçe zenanyň saglygyny we geljegini korporasiýalaryň behbidine gurban edenligini düşündi. Ýöne ýam geçdi. Ok atyrly, ulgam bolsa işläp başlady. Bu elitanyň iň hapy we mekir oýunlarynyň biridir. Olar adamlaryň hakyky azatlyk duýgularyny manipulasiýa edip, ony öz täzirçilik behbidlerine öwürdiler. Muň aňarsyndaky hakyky maksat hiç açan adalatlylyk däldi. Bu diňe sap, ykdysadyýet, sarp edijileriň sanyny köpeltmek we täze bazarlary açmak üçin gurnalan hakyky ýaman niýetdi. Şu günkü günne marketing has hem çoňlaşdy we has agryp gitdi. Häzirki wagtda internetdäki dürli trendler, individualizm, ýagny diňe özüň üçin ýaşa, feminizm, child free, dürli görnüşdäki gender sapatlary, ideologiýalary, homoseksualizm ýa-da instasaganlaryň we ýalan psihologlaryň maşgala gurmalyk baradaky wagzlary näme üçin üznüksiz öňe sürilýär diýip pikir edýäňiz. Sebäbi bular durnukly maşgala ulgamyny ýykýar. Maşgala ulgamynyň ýykalyşy bolsa, elitalaryň we banklaryň milliardlap gazanjydyr. Gelin ýöneköýje matematika seredeliň. 5 adamdan ibarat bolan bir bitiwi maşgala bir öýde bilelikde ýaşasa, olara maddi taýdan näme gerek? Olara bir tozan sorjy, iň köp bolanna 2 telewizor, bir sany kofenjam, bir sany kir ýuwuş maşin, bir sany uly awtoblok, bir sany kompýuter we şolar ýaly görnüşde her zatdan biri ýetikdir. Olar ähli zady bilelikde ulanýarlar. Ýöne iň esasy zat maddi enjamlarym däl. Uly we durnukly maşgalanyň iň uly güýji özara gollaw we arkalaşygydyr. Gadymdan bäri maşgala agzalarynyň arasynda ýazylmadyk durnukly kanun bar. Eger maşgalanyň bir agzasynyň maddi ýagdaýy kynlaşsa, işden çyksa ýa-da garaşylmadyk çykda ýüze çyksa, beýleki agzalar derrew oňa kömek edýärler. Olar bir-birini halas edýärler.
Ine şu ýerde iň möhüm nokda üns beriň. Maşgala agzasy gyýkaça maddi krizise düşenne ol banka algap barmaýar. Ol götürünmi kredit almaýar, juwusyny sypyrýan programmalara girmeýär. Ol puly öz doganyndan, kakasyndan ýa-da ejesinden, ýagny maşgala büdjetinden alýar. Bu bolsa dolu götürümsizdir. Hiç ýylşersizdir we muňa mehr we anam diýilýär. Maşgala öz agzasyny bankyň we korporasiýanyň guly bolmagyndan goraýan iň uly galkanlar. Banklar we elita muňa seredip garaşyň. Bular bir-birine kömek edip biziň götürünmi kreditimizi almaýarlar. Maşgala biziň girdejimizi kesýär diýip düşünýärler. Şol sebäpli elita üçin iň girdejil proýekt maşgalany dargatmak boldy. Indi bolsa şol maşgalany dargadyň we 5 tane aýratyn ýeke ýaşaýan adam döredin. Indi elita olaryň her birini aýratynda 5 tane telewizor ýa-da 5 tane kofen jamy, 5 tane maşyn, 5 tane tozan soğurjy we 5 tane aýratyn kireýine öý, ýagny bir maşgaladaky bir zady 5 köpeltmeli. Çünki olar aýratyn ýaşaýarlar we olaryň hersi birden şol enjamlary ullanýar. Diýmek, elita 5'e köp zat tatyp bilýär. Şeýlelikde sarp ediş we çykdagylar 5'e artýar. Ýöne iň elbet tarapy, inni ol oşadyrnykdaky öz başdaklaryň hiç ýyly galkany ýok. Inni şol ýeke ýaşaýan adamlaryň biriniň maddi kynçylygy ýüze çyksa, oňa kömek etjek dogany ýok. Sebäbi maşgala dargadyldy. Her haýsysy öz gün güzarany bilen başagy. Ol adamyň kime barar? Elbetde ol banka barar. Bank enne siziň kakaňyzyň we doganyňyzyň ýerini tutýar. Ýöne ol sizden ýöneki minnetdarlyk däl, eýsem ömürlük götürüm we geljegiňi talap eder. Adamlar näçe ýeke galdygyça, maşgala gollugyňdan mahrum boldygyça, has owşak we howpsuz däl we korporasiýalara has garaşy bolýarlar. Oşadyrnykdaky garaşsyz hiç kime bagly bolmadyk şahsiýet diýen owadan internet çygary aslında elitalaryň sizi ýeke goýup aňsaçy talamak we öz ýüzlerini doldurmak üçin döredýän iň uly ykdysady meýilnamasydyr. Gelen şuňky günne dünýä ykdysadyýatynyň hakyky ýagdaýyny görkezýän sap faktlara we guruluşlara seredeliň. Häzirki wagtda global maliýe ulgamy klassik kapitalizmden texnofeodalizm diýilip adlanyrlan täze döwre geçdi. Bu döwrüň esas gaýratynlygy diňe bergedeklik haly satmak däl, eýsem adam ömürlük renta, ýygyderli töreglere we aýlyk patpiskalara baglamakdyr. Maliýe barraklaryna görä, häzir satyn alsoň töle, ýani BNPL programmalary soňky ýyllarda dünýäde birnäçe esse ösüş görkezdi. Psihologiki we neyrobiologiki barlaklar muňa töle anesteziýasy diýip adlandyrdylar. Adam öz ýüzünden naq pul çykaryp töleýän wagty aňyna maddi agyr we gorky mexanizmi işleýär. Emma harydyň bahasyny 6, 12 ýa-da birnäçe bölege bölüp töleýiş usuly bolsa, smartfonda diňe bir dugmaya basyş bolanda, aň şol agyryny we ýitgini duýmaýar. Şonuň netijesinde häzirki wagtda dünýäde adaty bir şäher adamsynyň aýlyk girdejesiniň takminan 60 götürüminden gowragy, öňünden hasap alynan awtomatik töleglere, jaý kireýlerine, telefon we eşik kreditlerine, durly internet we streaming patpiskalaryna gidýär. Bu bolsa adamyň zähmetiniň ýartyndan köpsiniň eýýäm öňünden belli bir senede banklaryň hasabyna geçmeginiň şertlenýärşi. Ulgamçy görnüşde gurnully. Bir tarapda durnukly maşgala gollugynyň mahrum bolan, ýeke ýaşaýan we özüni gymmat brendler, täze smartfonlar arkaly nätaşlara suwut etmäge finansiýan we çarkda bütün ömrüni ılgap geçirýän şahsiýetler bar.
Beýleki tarapda bolsa olaryň tölü agyrsyny aýryp ömürlük bölükliğin tölük zanjyrına baglayan bank gurşulary bar. Statistika we ykdysady guruluş şu görnüşde. Bu ýerde kim saýlady? Aslynda siz brendler saýladyňyzmy ýa-da brendler we banklar sizi eýem saýladylarmy? Munyň jogabyny we netijesini her kim öz durmuşyny seredip öz kesgitlesin. Siz bu lesseni kim bilen paýlaşmalygyny gogulýaňyz.